Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways flight 707 bound for Prague. Today's flight time will be about 3 hours 20 minutes. Америка, Şeyle berajayp yurt turwelin, o yerde iň gowy arzularyňyz ýa-da iň erbet hiýallaryňyz hem hasyl bolup biler. Kanada bilen Meksikanyň arasinda dolondurlyan bu yurt 50 ştatdan ibaret Federal Konstitusiýa Respublikasy. Tutyan meydan boyunca dünyada 3. ya da 4. orunda duruyar ve 331 milyondan qovraq ilatı bilen dünyada 3. orunda duruyan Amerikanın paytahtı Washington'dur. Şeyle de in köp ilatı ve in ulu New York'tur. Dünyanın beyleki yurtlarından ayratiyinlikta Amerika, kinafilmlarından başlap, McDonald's'a çenli ehli vadi eksport ediyar. Kıtay'dan ve Hindistan'dan son dünyada en köp ilatlı yurt bolan abışı 50 ştatdan ıvarıt. Beyle bolmağının en esas sebebi velayetların her sinin sosial ve medeni ayretinliklarının birbirinden tapa outlanmağıdır. Barcaq her ştattınızda tapa outlı şive ve mentalitetleri duş gelersiniz ve adamların hem şongolara şekillendirilen durmuşunu görüp bilersiniz. Beliki tarapdan bolsa, meselen Finlandiýada sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin 2 ýyl geçeli wagty gerek bolsa da, Amerikada 16 ýaşyna da giren bolsaňyz 2 sagat içinde 100 tutup sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilersiňiz. Şoň üçin orta mekdeplerin köpüsünde avtopark hem bar. Amerika avto ölünişçiliginiň başynda durýar we şoň üçin o ýerde avto olu ölüklere ardan baxadan satyn alyp bilýänsiz. Sauda Arabistan'dan ve Rasiya'dan son dünyada iyi ulu nevit öndürcüsü olan ABŞ'da benzin hem katı ardan bolup onun bahası bir doları da yetmeyer. Onsan Amerikanlar yurdun ol ucundan bu ucuna çenli, neyce sağıtlık yol olsa da avto olu da siyahat etmeli kogor yerler. Eger sizin başarınız, ukiyyiviniz kim, tiyade şertlere hem çalt uygunlaşbilmeyen bir yeri olsanız, ökte hünarlarınız, talantlarınız hem yok olsa, de bu yerde iş tapmak ve yaşamak qiyin olur. Yöne başarjan ve ökte häsiýete eýe bolsaňyz, mümkinçiliklerden hem peýdalanmak başaryan bolsaňyz, onno sizi bu ýurtda dowly kanagatlandyrjak ajaýyp durmuş garşalar. Her hil yarağı satın alma ruhsat bolonluğu sebepli, hedir kvaltta Amerikan rayetlarının elinde 300 milyon oğulu yarağın bardığı her yıl münglörce adam tötenleyin oklardan ölüyendiga aydiliyar. Köp quramalar rayat yaralarının önünü alma üçün görüşən hem bolsa, ente hiç kili netiçə qazanılmadı. Öy hayvanları abaşada maşqalarının bir bölü yal qavul ediliyər və əgər itiniz bilən restoranda naxarlansanız, qalan naxarlar itiniz üçün qaplab bermeyən restorana qavad gelmərsiniz, çünki bu yurtta muna çınla qayser ediyərlər. Hatta tüylü dostunu öyde qoyun bolsanam, Официанта итин хакта айтсаң, ол бу пакеди дерре усаңа таярлар берер. Bu dep yuwaş yuwaşdan beýleki ýurtlarda da ullanylmaga başlansa da, Amerikanyň Black Friday güni haqiqatdan hem başgalaryňkydan has tapawutly. Her ýyl köp sanda dükanlar her önüme diýen ýaly 60-70 köterme çenli ul arzanlady getirýär. Dükanlar açılmaqa uzuy novatlar emele geliyar hatta qara anna gününün önü sirasını köp sevda merkezinin önüne çadırlar gurliyar. Munu baştan geçirmek isteseniz sere sap bolun. Sebab adamların sani bir köp belin depelenme kovpuna sede var bolun Aba Abaşı haqda köp sadaydik bolor, yönü bir zat anik. Olar ulu porçalı nahar kovgur yarlar. Naharime uçin nire abarsanız hem, bizim yurdumuza göre katı ulu bolan porçaları alarsanız. Yağını beylik yurtlar bilen deneştirlendi Amerikanın restoranlarında köplenç naharın yağarsı sizi doyurur. Yönü Amerikanlar hem bunun parxında, sebev restoranların köpsi artan naharı öyünüzü alıp gitmege mümkünçilik beriyer. Başka yurdun adamları muna düşünün ok, esasana iyi işini pozitiv qarayan işgarlar. Näme üçin Amerikanlar meýletin, ýagny öz islewleri boýunça bütün ýyl diňe alyşsyz işleýärler. Business Insider'ın beriyan mağlumatına göre 2013. yılda A başladı, 169 milyon deyin çalış günü urlanılmadı. Bu, işleyen ilatın yarısının diyen yali hiç deyinç almandığını anladiyar. Amerika juda aqlly yurt, Beýlek yurtlardan tapawutlykda öndürýän markalaryna şuňa üns veriyar. Men saňa bir zat satarym, ýöne hiç açan oňa eýeçilik etme. Saňa iPhone satarym, sen oňa eý bolmarsyň. Täwä gurçak programmalaryň hemmesi maňa degişli, monopoliýa ulgamy, ýagny iOS ulgam bilen geler. iOS programmy üçinçiligini ýa-da iOS operatsion ulgamyny halamayan bolsa, onda başga marka da ýok. Monopoliýa Ve hiç kim buna karşı çıkmayar. Ha, iOS satın aldın mı? Innem oyun isleyersin mi? Onam iOS programmasından alarsın. Naushnik alacak mı? Zaryat berici gerek mi? Olora mayra tin satarın. Kabelem ayra tinlikte iPod, iWatch, iPhone, iPad hem mesini sana satarın. Amerika Apple Xitayda öndürer. Ol yerin ardan iş haqqından peydalanıp sizi 2 marka hödürleyer. Apple Car ve Apple Eyni çıkanını her kim hem onu satın alır. Mundan başka da bilyen ve söyleyen markalarının köpsi Amerikanlara değişlidir. Haysi markalar mı? Boeing, Coca-Cola, General Electric, Intel, Colgate, Pampers, Microsoft, Western Union yalı markalar. Yenə də əncəmi dünyəndə olunduryan markalardan Google, Facebook, Instagram, Whatsapp, Starbucks, Calvin Klein yalı esası markaların əmməsinə Amerika əyəçilig e -e -e ediyər. Qiyisqa çaysaq, marka dörətməkdə və dünyəni özünü çəkməkdə Amerika öyrən başarcan. Amerikadan çıxgan markalar beylə ansatlıq bilən çökməyər, dövlət adamlarını aşıq oldoyar. Amerikada salgıttan kaçmak vatana dönüklük bilen dengir. Amerika salgıt ulgamını iyi ngot usulda durmuşa geçiriyar ve şeylelikte rayatlarını hem üpçün edip biliyar. Meselem öysü de uzarsız adamlar bar olsa da Amerika bu pandemiya dövründü, yani COVID dövründü, 902 000 dolar aralığında her bir rayatın kumak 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 Amerika 2-nji Jahan urşunda Germaniýanyň aqsebäşleşigini ornuitkütip biljek alymlary Paperclip operasiýasy arkaly "Gelin bizni aşaň" diýip özünni ýaşamak çağırdy. Amerikanyň nädip beýle baýandygyny bilýärsiňizmi? SEW-i Amerika adamlara gatyr goýar. Bundan başga da Amerikanyň häzirki wagtda dünýäde hukm surýanynyň ul ber sebäbi, puluny dünýä walýutasyna öwrmäli başarmağyndadyr. Түркменістандағы сағылық ұлғым білен денештіріліні кен тапауд бар. Amerikada sağlık ulgamının hili yokor ve katıgımmat, sonun üçün sağlık ət et yaşlandırması etdirmək şərt bolub duruyar. Bu ət yaşlandırış üçün ayda 400-500 dolar, belki de has köp tölərsiniz köp zatlardan peydalanıp bilirsiniz. Yönü kəvr keseller bu ət yaşlandırma deyişli bolmanın bilyar. Beylik yurtlardan Amerika gidiyenler, ayağınız ya da eliniz qopmasa tiz kömək çağırman diyerler. Sebä bir gezek tiz kömek çağırmak diýmek sizden 800, 1500 ýa-da 2000 dollar aralygynda çykdyjy diýmek. Amerikan kinolarynda adamlaryň masinin aýnasyndan naharyny alyp maşynda howlup iýenne hem mämiz bir näçe ýyl tomoş eden bolsak gerek. Sizin pikiriňiz şeňe hem Amerikada wagt hem medatdan gymmatly. Sebäbi adamlar bu ýerde sagatlyk rahmet hakky gazanýandyklary üçin ýetişik süz günnä diýil, ýa-ni ýaly, inanyp bolmajak derejede her kim başaga we depressiýada. Ýene de Amerika gidenleriň aýdyşyna görä, öýe gitip ýatanyňda özüňi bir wagt ýitiren ýaly duýarsyň. Wah, ýene de bir sagat çyk 13-14 dollar has köp gazanardym. Ve şuna mengzeş pikirler adamlar maratondal gayan yağlı ve şeydip dinc az vaqt ayırıyarlar. Umuman Amerika haqqında öwrəndiniz. Elbetde dünyadak her bir yurdun gou taraflary ve negatif taraflary bardır. Ol yerda ya da öz yurdunuzda yaşamağı saýlamak siziň eliňizde. Has köp informatsiýa almak üçin kanalymyza agdab olup hem bize goldaw bolup bilersiňiz. Hoş sağ boluň, mehriban